Muhterem musulman doganlarym, biziň öz musulmançylygymyzda bir ulakan bir Allah teberek we taala tabşyran zady we taawanu alal birri we takwa gawlyga dogryň ösmekligine dogra kömekçi boluň diýipdir. We la taawanu alal ismi wal udwan günäkärçilige tejawuzgeri der mukabele hukmy Huda we Resuly Huda siz kömekçi bolmaň diýipdir. Homa çok bolýanym hemmejeňizi bir zady siziň türkmeniň ünsüňize beresim gelýär. Şi elhamdülillah biziň hereketimiz bir hereket daşy bilýäňmi? Obadan ki başa mantyga bir hereket. Otam ştada şi kelasda hereket etmeklik. Ya ikinden soňram halgaý tälimma şony hereket etmeklik. Ya saňa diýsem Hutada eger kelas fıkh goýulsa şoňa hereket etmeklik. Ya mekdep ugurda elhamdülillah ştada az kem toglanyşyk edipýä, şoňa kömekleşmeklik, şoňa arkalaşmaklyk. Ýehudy amana şleftäň öz içinde ýa her aýda Allahdan towfygy bilen bolupdy üç günlüge goşulyşyp durmaklyk şi fakat öz peýdaň däl. Ki men hawa baran günüme hop eşitýärsiň peýdalanýarsyň. Belki şiň yzynda şi mejmuä kömekleşmeklik bar. Şu bir hak diýip barýas-da biz, başga niýetimiz ýok, şahsyýet mesele däl bu zada. Kuran, sünnet, şerigat, Allah Tagalanyň pygamberimiziň aýdany biziň öz wujudymyza, hanabadaň wujudyna gelsin. Bu başga ýerde-de ýaýrasyn. O zaman aýtjak bolýanym, şu jemde gelip oturmaklygy, şuny, ýagny özüňe peýda bolmadan başga ki, özüňe ki setde-set peýda bar. Oňa hiç bir şek ýok ýagny. O men şun peýda diýip etýän. Men özüme şunda sogap bar. Bu şuny şu mejmuä kömekleşmeklik diýip de bar, agy şuny ünsüň almaly. Ki bagan şu bir hereket. Ine kem sen şu ýasydan soňra biziň şu wagt öýe baryp näme etjek işimiz bar? Indi gije de uzalyp barýar. Ine kem 20 daga mende gürrüň. Ondan soňra ine kem Kur'an öwrenjek bolsaň, kelas fıkh goýmaly bolsa, Ýa daş-töwerekdäki musulman doganlaryňa sataşmagy bolsa, Alla biziň-de hereketimizde, zendigimizde bir Hudaý üçin bir iş bolsun aşy. Fakat özümizden çürimmişi biziň zendigimiz. Zendigi musulmany fakat özünden çürim däl, belki jamy yslamdan çürim, Kurandan çürim, dinden çürim bir zähmet gerek. Otam şu taýdan bar ýa etjek bolýanym, şi kelaslamyza Şereket etmeklige, mekdebiň örtmekligine, küllen şu hereketde adamlaň gelip-de baryp düşünip, haka gelmekligine hemmejegimiz kömekleşmeklik gerek. Şoň bir ýerde näme? Stadisine gelip oturýarsyňyzmy? Şu jem nagadar porbarrak bolsa, adam kärräk. Ynsanda bir zat bar, oturyşmaklykdan peýda gelýär ynsana. Oturyşmakdan peýda gelýär. Şoň Pygamber aleyhisselam heýwana mysal beripdir. Goýun bakan diýipdir. Ýuwaşak adam bolýar diýipdir. Düýe bakan, at bakan gururly bolýar diýipdir. Şu heýwan adam bilen kepleşen ýok, ýöne oturyşýan sen şo bilen. Geri gelene söýenip otyrsyň, goýnuň ýanyna gezip ýörsiň. Şu goýun bilen oturyşmaklygyň, turuşmaklygyň, şo bilen gezmekligiň näme etýär? Adama täsir goýýar. Emma eger adam teleke bilen otursa, teleke zatlara arkalaşsa, hop nahaýatan ynsany harap etýär. Ýa çok bolýanyň hulasy kelam şu musulman dogan, ýani şu da biziň zehnimizde bolsun ki biz Hemmejigimiz el-ele berip, şu herekete yslamyýa, şu herekete Kuranyýa, şu herekete näme? Kömekçi bolmaklyk gerek. Allah sizde meň-de bir wezipem o şeý. Ýa eýýuhellezine amanu in tensurullah ýansurkum we ýusebbit akdamakum. Bize hem şu dünýäň gawulygy gerek, Hem şu dünýeden sag-aman imanly gitmeklik gerek. Şu dünýede adamlar Pygamber sallam aýdypdyr, dört form adam bar diýipdir şu dünýede. Biri bar diýipdir, imanly dünýä gelýär, imanly dünýeden gitýär diýipdir. Biri bar, imansyz dünýä gelýär, imansyz dünýeden gitýär diýipdir. Biri bar, imansyz dünýä gelýär, imanly dünýeden gitýär diýipdir. Sen näme şu wagt kafirler görüp dur. Oňki gorkmasy näme? Nägadar adamlar bar, imanly dünýä gelýär, nauzubilla imansyz dünýeden gitýär diýipdir. Dogrusu syrahatyn hadisde gelýär. O zaman indi bize hem şu dünýä gerek, hem ahyr agybatymyz abat bolmaklyk gerek da, imanly gitmeli da. Allah da şoňa nusga beripdir. Ya eyyuhellezine amanu, ey iman getiren adamlar, zenanalar, in tensurullah, eger Allah'ın dinine kömekçi bolsaňyz, yansurukum, Allah siziň kömekçiňiz şu dünýede. Ve yutebbit aqdamakum, sizi sabit gadam aýlandyrar diýär, diniň ýolunda. Ta ki nahaýat aňyrsy näme bir gadam jennet bolsun. Biz eger Allah Taalanyň ýolunda biraz şu dünýede bir rahat ýaşajak bolsak, Ikilenjiden, ahyr agybatymyzda şu dünýäden imanlyja gitmeli bolsak, şu näme bilen bolýar? Allah şert edipdir. In tensurullah, eger Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz diýipdir. Emma ýok, Allahyň dinine kömekçi bolmasaň, aý özüň gowasaň bolýar. Halk bilen näme işiň bar? Allah Taala şuň hakynda tehdit edipdir. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, ma lekum size näme bolýar? Iza qila lekum unfiru fi sabilillah, wagty ki size aýdylýar, Allahyň ýoluna çykyň. Bar, binamaz musulman doganyň bar. Ni? Mesjide gelmän ýören musulman doganyň bar. A sen namaz bilmän ýören musulman doganyň bar. A sen la ilaha illallah Muhammed Resulullahny düşünmän ýören köp musulman doganyň bar. Barmaly şolaryň üstüne. Sataşmaly şolaryň üstüne. Hi? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, ma lekum size näme bolýar? Iza qila lekum unfiru fi sabilillah wagty ki size aýdylýar, Allahyň ýoluna çykyň. Pama garşy çykýas biz. Tükana garşy çykýas biz. Toýa garşy çykýas biz. Ýasa garşy çykýas biz. Allah şu Allahyň ýoluna diýip çykmaly. Mä lekum size näme bolýar diýýär. Iza qila lekum unfiru fi sabilillah Allahyň ýoluna çyk diýlende istaqaltum ilal ard ýere gyrlanýarsyňyz. Dünýä ýapyşýarsyňyz diýýär. Hahyşaty nefsanyňyza taby bolýaňyz. Araditum bil hayatid dunya minel ahira Şu dünýä razy bolduňyzmy ahyratyň gybalynda diýýär. Şu dünýä ahyratyň gabalynda nägadar erziş bar. Wallahi med dunýa fil ahira illa mislu ma yej'alu ahadukum isba'ahu hazihi fil ýem felýenzur ahadukum bima terji' ew kema kale aleyhisselam Wallahi pygamber kasam içip aýtýar. Allah bilen kasam şu dünýe bilen o dünýäniň misaly eýni siziň biriňiz barmagyny çümdürer derýak diýipdir. Bir şallaklap ýatan aňyrsy bärsi ýok okeanus bar. Sen şuňa barmagyňy çümdürýärsiň, Göze diýen agadar öl bilen öwrülýär. Dünýe bilen ahyret şeý. Arazytum bil haýatid dunýa minel ahyret. Siz dünýä razy bolduňyzmy diýýär. Illa tenfiru eger Allahyň ýoluna çykmasaňyz, zähmet çekmeseňiz, yu'azzibkum azaban alima. Allah size azaby dertnak berer diýýär. Wala wala we yestabdil kawman gaýrakum. Siz etmeýäňiz diýip din yza galmar diýipdir. Başga bir gowum getirer diýipdir. Türkmen etmeýän. Araplar bir wagt edipdir, araplar bilen ştak gelipdir. Araplar soňra etmäpdirmi? Ha, Arabistan, Pakistan netip kesip geldi. Hindistan netip kesip geldi. Bangladeş netip kesip geldi. Ne kadar kafir musulman bolýar. Arap etmese etmesin. Arap da şu gün öz sehmine görä etýär ki. Ýöne äsli zähmet şu araplaryň üstünden näme musulman dogan. Äsli zähmet başdaky milletleriň üstünden. Sen şu şu kitap haýy dini edilen hytmatlar bar ha. Buhary Ymam Buhary arap däl. Ymam Muslim arap däl. Ymam Ebu Dawud Sejistani şu Belüstan taraplardan arap däl. Ymam Tirmizi arap däl. Ymam Nesai arap däl. Ondan sonra Ymam Ebu Hanifäň özi arap däl. Ymam Muhammed arap däl. Ymam Ebu Yusuf arap däl. Kim arap? Fakat Ymam Malik arap. Fakat şu arap. Galan zähmeti arapdan gaýry çekdir musulman dogan. Ol etmedi diýip Allah tebarek we işi ile galjak. Oturyp şu musulman dogan ýani Biz şu dini, din ugrunda şu oturyşmaklyk, şu oturmaklyk, şu goşulyşmaklyk, hop indi bir ozur bolýar, zat bolýar, muşkil ýok ki. Şat adamlarda bagy bir ýadawçylyk bolýar, oturan ýerinde bolsa ýatýar adam. Emma şu elinden gelşi bir mejmua kömekçi bolmaklyk, mekdebe kömekçi bolmaklyk, çybagan şu bir hereket musulman dogan şuny el-ele bermeklik gerek. Baraýly jelesäň öz mowzusyna, şonki bulle aşry zilhijje başlady indi. We galyban-da şu gün awwalky güni boldy. Şu günüň awwalky güni we inşallah onlanjy gün gurbanlyk çalar. We şu on günde bir seri ahkamat bar. Oň awwalky jelesesi geçen hepde seşenbe gün elhamdülillah boldy. Indi şol ahkamatdan ibaret öde Allah Taala bilen Pygamberimiz Aleyhisselam bize bir serde buýrupdyr, bilýäňmi? Biz Hudaý Taala ýakynlamaz üçin Kur'ana sünnete mutabyk ýaşaýyş etmeklik gerek. Indi şu öwde bir hukmy keba Owal başdan tekbiraty teşrik bar. Näde kem şu ikisi, üçüsi, dördi, dokuzy güni başlaýan. Dokuzy güni daň atýar, daň atýar. Şu ala daň bilen ertir namazdan beýläk tekbiri teşrik aýtmaly. Erkekler de aýtmaly, zenanlar da aýtmaly. Şäherdäki adamlar da aýtmaly, obadaky adamlar da aýtmaly. Musafir da aýtmaly, mukym da aýtmaly. Hemme kişiň boýnuna şu musulman dogan.